Salam gaderli watandaşlar, salam mehriban iyleşler. Meniň bugünkü ukap berjek goşgym bir kunlukda ýazylan entek çapy çykmadyk. Bu goşguda men adamdadyň çağlykda ýitiren pursatlary barady, ýetilmedik arzulary barady, ýa oýna bilmedik oýunjaklary barady. Şol ýitirilen pursatlary adam ulalandan soň bir şahsiýet bolup döränden soň öwedini dolmakçy bolýar. Ine şol barada ýazdym. Bu goşgudan her kim özüçe bir many çykarar. Onu näme diňläň, lezzet alyň. Çağlykda ýazlyk bilen ulalynça oňu deden inni görýär hödürini oýunjaklar azlyk eden. At üstüne çykyp gördü, kemin goýman çapyp gördü. Üstünnäkiň eşekdigini atam bilip aty vurdy. Weltepidem sürüp gördü, awtomatdan atyp gördü. Yetip gelýän pellihana at çapşykda gaýyp gördü. Ad üstüne at götürdü. Samalyodam sürüp gördü. Alasmanyna el galgadyp öz aýdymdan aýdyp gördü. Vertolyodam sürüp gördü. Beteýer hem sürüp gördü. Bir sürmedik zadyň galy, olam eşek dostuň boldy. Arhitektor rola girdi. Guruluşykça akyl berdi. Göýe sırtyn gıynan ýaly. Haýdy mänem, alym boldy. Haramlyklar däbe ýazdy. Durabara şeýdip azdy. Ýadyjada pohydirýän tonna kitap ýazdy. At berdiler üst-üstüne, orden, gahrman desine. Gijelerini yatırmayar, düşýär täze at kasyna.